Go out there and you know what to do. Ты же знаешь. Markmywords. Gotta go out there, gotta go. Yeah. Ayağıyız ünsümü dang-dang. Buluşup duyğa menen beçer samsaq. Barıp yanına söýgüňden gansam. Gorkýan ifagarla ki onsoň. Bu tüssü meni boğsa. Senin posaň etmese halas. Görüp sende yitirdim ankam. Gündiz Ahmet tutuş gişe dam-dam. Sen bilen hemme zat dogry. Yadıdım seredip oğrayn. Oh baby, my feelings came a long way. Kerevine iliştim yönüm benim Toby, yeah. Sözlerine oklayan low key. Boldum başına deyip özüme OB. What gerekir ýaly özüňe konfi. Bu oyunda gelýändiňe soňky, yeah. Men hood, sen IG famous. Süýje durmuş isteýän bu who gon pay us. Sen saýlap da high risk Camilla. Söýgen gymmat mask ilan. Men bulutlarda Markmywords. Burada çıkarsam iyi verýäňiz ot fanlarım Godzilla. Köpüňizi elimde aýlayan spinner. Berjek maslahatym ýok, just be realer. Mektebe mümkin ýaly däl. Iň soňky ýyly menen birimi kim? Sorasaň edeýin mende dost ýok. Ýeke özüm däl, daşymdyň fam. Yeah, salyp kelemi tutsagy. Doldurup içine gussalar. Wagtymy ýitirdim hemme zady gyssanyp. Soňunda bu oglanlar gaýlar eken pysaryp. We walk, we fly, we live, we die. No matter you wrong or right, we real, no lies. Tonight we live, we die. So don't worry, it's alright, it's alright. Okay. Yeah. Got you, man. Everybody go out there, man. Just come meet me. I love y'all. Let's keep up.